Salam, gadırlı iyilleşler, mehriban vatandaşlar. Bugün bir yine de ınha efirde siz bilen öz şahatlığımızı paylaşmakçı. Bütün dünyadan Türkmenler bu gepleşige, Zoom gepleşigine katnaşya. Bilişiniz ýaly dün 2 aprelde, yani mukaddes burada ayının 1-nji gününe Türkmenistanyna wagtynyň öň geçirilen nowatdan daşary prezident saýlawlarynyň 2-nji tapgyry bolup geçdi. Şol 2-nji tapgyrda bilişiniz ýaly dün biz size onu habar berdik ki işten soň Demokratik Platformadan dalaşgar görkezlen Murat Gurbanow ýeňiş adamny. Şu ýeňiş biziň hemmämiziň ýeňişimiz, şu ýeňişi biz mukaddes orada aýyna gadanlyk. Şoň üçin hasam dawarasy nimesi artýa, güýji artýa. Bir hili gaty gowy ýeňiş boldy da şeýle bir üýtgeşik gününe, orada aýynyň ilkinji gününe. Şuň men şu gepleşigi alyp barmakçy, şoň üçin ilkinji minutlarda men sizi orada aýynyň gelmegi bilen gutlaýan oradalaryňyz kabul bolsun. Inni şuň biz şu Demokratik Platformadan kandidat görkezlen, dalaşgar görkezlen Murat Gurbanowyň ýeňişi bilen bagly şu ýeňişi üçin eden ilkinji ädimlerden başlap biziň inisiativamyzy gollan hemde Murat Gurbanowyň dalaşgar hökmüne, kandidat hökmüne hödür edilmegini gollan, oňa ses beren hemde şu prosese gatnaşan adamlary bugün öz dawaraly gepleşigimize çağırdyk. Elbette şol gün gatnaşan adamlaryň sany 34 töweregdi. Häzir biziň sanymyz 27-25 şol aralykda gezýär. Ýöne belki ýene de gepleşigiň dowamyna adamlar gelip goşular. Näme-de bolsa şu ýeňişi üçin eden adamlaryň köpçüligi häzir şu gepleşikde bar, gatnaşýarlar. Inni men şu öz eginleşlerimiziň adından öz kandidatymyz uly ýeňişi gadanan Murat Gurbanowy şu hemmämiziň bilelikdäki ýeňişimiz bilen gutlaýan. Murat, siz bütün dünýäde ýaşaýan türkmenleriň adından şolaň gatnaşmagy bilen, şolaň ses bermegi bilen ilkinji gezek demokratik prezident hökmüne ilkinji gezek saýlandyňyz. Şu 30 ýylyň içinde, geçen ýyllaryň içinde hiç wagt Türkmenistanyň hakyky prezident saýlawlary bolmady. Türkmenistanyň hakyky parlament saýlawlary, mejlise de hakyky saýlawlary bolmady. Şonuň üçin biz inni ebedi garaşyp görmän inisiativany öz elimize almaly şeýle karara geldik. Hemde bu gezek diňe Berdimuhammedowyň maşgalasyna çözülmegine garşy bolduk. Şu prezident meselesinin kim prezident bolmaly diýen soragyň bir maşgalaň içinde ýa-da şolaň ýaranjaklarynyň arasyna çözülmegine garşy bolup biz erkin elektron prezident saýlawlaryny geçirdik. Şol prezident saýlawlaryna da ine ýanky aýdyşym ýaly Demokratik Platformadan ýeketäk kandidat görkezlen Murat Gurbanow, ýani Demokratik Watan Türkmenistan syýasy halk hereketiniň lideri Murat Gurbanow ýeňiş adamny. Ini şunun bilen bagly biz şuň size birnäçe gerekli heme maglumaty ýetireriz. Hemen biziň öz eginleşlerimiziň aýtjak şo ýürek joşuny hem de şolaň gutlawlaryny ýetireriz. Mundan başga da biziň sizden etjek haýyşymyz mehriban ýyleşler. Siz şu ýeňiş siziň hem ýeňişiňiz. Biz şu ýeňişi bilelikde gadanlyk. Egerde Türkmenistanyň bütün dünýäden saýlawçylar Murat Gurbanowyň kandidaturasyny gollap ses bermedik bolsa, şu ýeňiş mümkin bolmazdy. Diýmek, şu ýeňiş inni şu gün biziň hemmämizinki. Ýene de bir men aýtjak zadym bar, bir anyklaşdyrjak zadym bar. Kim hatta Serdar Berdimuhammedow ses berenen bolsa, inni Serdar Berdimuhammedow şu prezident ýaşyna bäsleşigine ýeňilli, hemde hakykatda hakyky saýlawlarda Murat Gurbanow prezident bolup ýeňiş adamny. Şu ýagdaý bütün dünýäde şeýle çözülýär. Kim başga bir prezident, başga bir kandidaturaň haýyryna ses berenen bolsa, haçan şol kandidatlaryň biri ýeňiş adamsa
onu şol beýleki kandidata ses berenlerim täze saýlanan prezidenti ikrar edýärler, hemde şoňa prezident diýip ýüzlenýärler. Prezidentim bütün halkın hak hukukuny deňje goraýa, hemde bütün halka, ähli saýlawçylara bir gözden deň garaýa. Bizim prezidentimiz demokratik prezident, saylan hem görkeden prezidentimiz. Şonun üçin hem bütün halk kime ses berenligine ya da ses bermenligine garamazdan şuun kuun saylanan prezidentten in ýagşy umytlary etmägede, öz hak hukukunyň gorulmagyny talap etmägede haky bar. Onu men eger garşy bolmasaňyz ilkinji sözi ýeňiş gazanan kandidat inniden eýlek Türkmeniň kulli Türkmeniň bütün Türkmenistanlaryň prezidenti bolan Murat Gurbanowa söz bermekçi. Murat, belki siz şu gepleşigimiziň başyna bir kagaz öz saýlawçylaryňyza ýüzlenip aýtjak zatlaryňyz bardyr. Baş üstüne aýdy berin. Sağ olun, Akbel. Salam hormatly vatandaşlar. Men ýene-de bir gerek öz çuňur minnetdarlygym bildirýän hemme saýlawga gatnaşan adamlara. Alaytada meni gollap, menin bilen köp kynçylyklar geçen adamlara 2 ýyldan bäri biz köp kynçylyklar geçdik senin bilen. Hemmäňe çuňur minnetdarlyk bildirýän we uly taňrykasyny aýdýan. Şol roza aýyna 2 aprelde geçirilen saýlawlaryň netijeleri we saýlawlaryň özü Türkmenistanyň taryhynda birinji gerek boldy we Türkmenistany täze derejede opozisiýa güýçleriniň we građan aktivistlaryň we Türkmen halkyny täze derejede täze görüşe mümkinçilik beretdi. Şonuň üçin siziň hemmäňize uly taňrykasyny. Egerde siz maňa ses berin bolsaňyz, Serdar Berdimuhammedow ses berin bolsaňyz, sizde köp taýgasyny aýdýan aktiv bolanyň üçin Türkmenistanyň ykbalyny, Türkmenistanyň geljegini kesitlemene öz goşanyň üçin köp taňrykasyny. Hormatly vatandaşlar, biz inni öňkü görüşimizi täze derejede geçirdik. Şu täze derejede, geçen ýa-ni täze meseleler boýunça, täze işler boýunça men aýratyn çykyşlar ederim we siziň bilen täze görüşe geçer. Biz täze döwlet gurmalar, eýýäm gururly. Biz ýöne şonu dogamak etmeli. Täze döwlet, täze prezident, täze hökümet, täze Türkmenistan gurulyp başlandy. Bizimle garaşmalar haçan Serdar Berdimuhammedow Gurbanow Berdimuhammedow şul kararlarymyza, şul bizim saýlawlarymyza boyun egip bir kançylyklaryny beseder ýaly. Şonuň üçin biz bütün dünýä jemgyýetiniň organizmlaryna we gurumlaryna ýut tutup şolardan tasdiklanyşy, şolardan hemme gollawlary alyp Türkmenistana ýollar açyp, Türkmenistanyň içine hemme opozisiýany vatandaşlarymyzy getirip şo ýerde täze saýlawlary geçirmeli. Ine şol birinji planyna iň esasy möhüm mesele bolupdy. Biz şonu çözmäge häzir ýapşar. Mundan başga da biz köp zatlar çözeriz. Men o barada aýratyn çykyş eden ýöne şu gepleşigimde size aýtjaklarym maňa anamyňy bildiren üçin köp taňyýakyn. Men siziň anamyňy öldürjek bolan. Meni öwüp ýa maňa gowy sözler aýdyp germek geregi ýok. Hiç ýyly şu neçeli şonda doldum. Şundan soň oňlar men öňkü ýaly siziň bilen açaçan işleşip, açaçan jaňlaşyp hereket edem. Şonuň üçin siziň goldaňyz bolmasa meniň hereketlerime hiç ýaly getirmez. Siziň hemmäňizden haýyş edýän gollawy dowam edin we beýleki sesleri vermedik ýa mümkinçilik bolmadyk adamlara düşündirip agitasiýany, täze Türkmenistanyň gurulyp başlandygyny düşündirip hemmämiz täze Türkmenistany üstmek üçin şo ýola düşüp gitmeli. Sağ olun. Sağ olun Murat, giýişleriň üçin. Dogrudanam inni biz häzir şu ýeňişden soň bizim etmeli profesional derejede etmeli işlemimiz var. Görüş häzir has ýokary derejege alýar, täze bir tekizlige göterilýär, bilentlige. Şoňa hemmämiz munasyp bolmaly, hemde
öz görkeden kandidatymyzy, şoň ýeňişini üpçün eden kandidatymyza Türkmenistanyny gerekli reformalary geçirmege kömek etmeli. Halkyň gollawy bolmasa, eginleşilen gollawy bolmasa, onu bir adam hiç tat edip bilmez. Onuň şu ýerin giňini men öz eginleşilenimizden hemen bütün halkymyzdan etjek haýyşym bar. Şunun şeyler yine bir zady hemmemiz bir zada enni etmeli. Onha prezident saylanyny demokratik prezident hem demokratik platformadan saylanan prezident bu prezidentin ady diňe prezident bolar. Şunu hatta men diýenmezseňiz bizim prezidentimiz diýmem ýüzlenmeň. Prezidentimiz diýip şoň ýerine goşulmaň. İsteseňiz jenap prezident diýip bilersiňiz ya da yoldaş prezident diýip bilersiňiz. Emma şonun ken epitet, yani öwül sözleri goşmaň geregi ýok. Şol öwül sözler goşulsa, adamlar oň öňüne baş eýip gurasa, bu bir edil ýokanç keseli ýaly, soň edil ýöne ýaýrak gidýär. Şoň üçin hem hemişe şu bizim görkezip demokratik platformadan görkezen prezidentimiz şu bilen gürleşeňizde, yani özüm hem neştada bilmän goşdum, yani prezident bilen gürleşeňizde hemişe başyňyzy dik tutup gürleşiň. Hiç wagt Murat Gurwanowyň öňüne prezident boldy diýip baş eýmeň, hormatyny saklaň elbetde. Ýöneköy adamlaryň biri bilen gürleşeni hormatyny saklamaly, ýokary wezipeli adamlar bilen hem gürleşlerini hormatyny saklamaly. Ýöne hormat iki taraplaryň bolmaly. Bir adam beýleki adamyň öňüne başyny aşağı salyp, ýüzüne seredi bilmän, gözüne seredi bilmän, galam bilen allygyny zat ýadan bolup otursa, eýem şo taýda ýasamalyk bar. Eýem şo taýda hormat ýok-da gorku bar. Şoň üçin hem siz hemişe Murat Gurwanowyň gözüne seredip diýjeňizi, aýtjaňyzy, ardy halyňyzy, pikiriňizi aýdyp bilersiňiz. Elbetde prezident, demokrat prezident diýip oňa agyna geleni diýip bolmaz. Sebebi köpçülüğün önemli kazanıp önemli kazanan adam, hem ýokary wezipä saýlanan adam, yan kaydışmaýaly hormata münasip, ýöne şol hormat türkmeniň öz gadymdan gelýän däplerini görä ören salykatly bolmaly, sallamly bolmaly. Hem şol adam prezidentin öňünde duran adamyň öz mertebesi bolmaly. Şol mertebesini saklap gürleşmeli, başyny dik tutup. Ine men şu wagt ýerin giňini öz eginleşlerimizden hem öz watandaşlarymyzdan hem etjek haýyşym. Ondan soň ýene bir zady ýatda saklaň, şu prezident sözünden başga hiç ýeri titul öwgüli ýa türkmen başy diýen ýa arkada diýen ýa başga bir zat diýen ýaly titul goşmak bolanok, epitet goşmak bolanok prezidentin adynyň öňüne. Şunam ýatda saklaň, gaýrat edimde. Bir inni türkmenler öz ata-babalarymyzyň şu merdana gatnaşyk hanlar bilen gatnaşyk nemesini ýatda saklap, şonu täze döwürde eýýän prezident diýen wezipä saýlanan adam bilenem şol ata-babalarymyzyň merdana gatnaşygyny ýola goýmaly, şonu dikeltmeli. Inni egerde kimde bir aýtmaga zat bar bolsa, gelegine men söz bermekçi. Häzir ine biziň ýylleşimiz, eginleşimiz Timur Nazarow elini galdyrýar. Timur, onu söz senden aýdy ber. Salam ýeňi watandaşlarym. Birinciden men tüýsürekden öz egindeşlerimiň adyndan Çita, Moskwa, Leningrad, Orenburg, Vinisa, Kazakistan, Özbekistan, Türkmenistan hemme egindeşlerimin adyndan ýoldaş Murat Gurwanowy şo birinji geçen şol Talyada birinji bolup geçen tüýsürekden gutulýar. Bir can sağlyk, ýeşil döstünlük. Biz Selmanya, biz öz prezidentimizi seçdik. Şu günem köp men telefonlar gelip dur, utla bilen Moskwadan gelýär köpse. Beýleki ýurtlardan gelip dur, dünýä türkmenlerinden gelip dur, İran'dan gelip dur, Awganistandan gelip dur, şol Türkiýeden köp adamlar, şol köp adamlarymyz jurnalistler marşynda bolan degen türlü säýinde biziň çykyşymyzy görüp Türkmenistan ütgejege diňe biziň Türkmenistan ütlemese diňe Murat Gurwanow gelmediler, ütgäpler diňe şoň hereketi bilen ütgäpler galan zatlar biz görüp dur.
Galan gruppalar biz gördük. Galan gruppalar işlanıp, dünya devleti gruppa ve sizin gruppanızı işlep dur. Biz sizi golda yazdık. Yeniden goldar. İş yanı başladı. İş yanı bir adım attık. Yeniden biz goldar. Gol çekerttik. Şu gün katı köp telefon geldi. Ağzından 18-20 telefona geldi. Şoň üçin men begendirýän zat şol bizim tarihimizde birinji gedek bizim tarihimizde galan 100 ýyl içinde birinji gedek arasy hereket boldy. Olam karandaların karşısına, şeytanların karşısına o elle hareketle bar arasında hem zatı düşünükli, berde gizli zat yok, gizlenen zat yok, hem açaçan. Şoň üçin hatırmın özüm degendim. Indi nesip bolsa şu bizim de geleceğimiz İşat Yoldaş Kurbanov öňe düşüp akıl tapasy bilen bar, bizim elitamiz, bizim şahirimiz İşat ol. Bu zatlar tarihte kalmalı. Bu zatlar tarihte yazmalı. Bizim edermen adamlar tarihte bolmalı. Bizim geleceğimiz tarihte bolmalı. Şu zatları dünya boyunca düşündürüp eger de biz çıkış etmedik olsak, eger de biz şey alat etmedik olsak, eger de biz şey erteden akşama deňiç bir adamlarla düşündürmek olsak, şeyle rezultat bolmazdy. Şoň üçin adamlar gördü, adamlar bizim çıkışlarını gördü dur, bizim YouTube'da çıkışlarımızı bütün dünya görüyor, bütün dünya dağıttık, hem Türkmen nämeler içinde, apşina içinde, dünya karaşlayanlar, olamasa Murat Kurbanov Türkmenistan gelmeye şu yerde opozisiya açıp, şu yerde harekete başlaması ve sonunda bütün dünya Türkmenleri ve barcak Türkmenlerin bağıran şu koşulacaktığını köp ayttılar o. Köp adamla koşulundur o. Şoň üçin bizim geleceğimiz var. Bolmaz. Ya olman hisat bolmaz. Bolanok diýen söz aýrymaly. Bolar, ederiz, yeňeriz. Kara mejimi yıkarız. Sağ olun. Köp sağ ol Timur, aydan joşuny söýleň üçin. Elbetde bizim hemmemizin häzir ýüregimizde joşun bar. Men onu bilýän. Ol şeýle bolmalym, sebäbi bizim gazanan ýeňişimiz häzir göräýmäge bir adatdaky ýeňişýarlyk bolup görünýär. Ýöne şu ýeňişe ýetmek üçin bizim her birimiz ullakan güýç sarp etdik, düşünje sarp etdik. Eger adamyň düşünjesi ýetmese, görüşde haýsy nähili uğra öz güýjüni sarp etmeligini, güýç goşmalygyny, güýjüni şol haýsy uğra gönükdirmeligini bilmese, onda köplenç adamlar ýalňyş ýoldan gidýärler. Ýalňyş ýoldan gidip problema çözmäge kömek eden oklarda özleri problema öwürlýärler. Ne biz şeýle adamlaryň onlar çoğunu gördük şu geçen wagtyň içinde. Olar şu görüşi mudama pes derecede saklamaga dırjaşýarlar ya da şoň pesde galmana sebäp bolýarlar. Inin şu aýda bizim öňeşlemeden biri rus dilli ýyleşlemeden hem düşünmek üçin bizim näme üçin efire çykanmamız barada gysgaça russada aýdylaýsa diýede şol belligi men kabul edýän hem bir russa torta ikaga russada şunu aýdaýyn. Здравствуйте, дорогие наши соотечественники. Сегодня мы собрались здесь со всего мира, можно сказать, из многих стран, туркмены, туркменистанцы, чтобы поздравить победу нашего кандидата на внеочередных президентских выборах, которые состоялись 12 марта 2022 года. И второй тур этих выборов состоялся вчера. Первый день святого месяца Рамадан, или, как мы называем туркмены, Ораза Аи, месяц Ораза. И вот нам улыбнулась такая великая удача впервые за 30 лет независимого Туркменистана мы взяли инициативу в свои руки и со своими единомышленниками и организовали в свободном мире, в Европе, во всем мире электронное голосование, электронные выборы президента Туркменистана. И на этих выборах
победил демократический кандидат Мурат Курбанов, лидер народного движения, политического народного движения «Демократический выбор Туркменистана». Сейчас я могу предоставить слово Мураду Курбанову, чтобы он на русском языке сказал несколько слов о нашей общей победе. Но я могу от себя здесь сказать два слова тоже. Вот эта победа, это наша общая победа, наших единомышленников и также наших соотечественников, которые проголосовали в двух турах. Большинство голосов они отдали демократическому кандидату, выдвинутому нами как единый кандидат с демократической платформы за пределами Туркменистана, за Мурада Курбанова. В первом туре Мурад Курбанов победил или вышел вперед и получил 49,8%, а вчера, 2 апреля, он получил 74 целых и более 74%. А Сердар Бердымухамедов на самом деле получил чуть более 25%. Таким образом, демократический кандидат чистую победил в этой президентской гонке. Сейчас я предоставляю слово самому Мураду Курбанову, чтобы он выступил перед вами также на русском языке. Мурад, пожалуйста, слово за вами. Спасибо за предоставленное слово. Здравствуйте, дорогие туркменистанцы, дорогие люди. На самом деле мы провели в 2 этапа, в 2 тура свободные демократические выборы. Мы пытались зарегистрироваться в Туркменистане, мы подали все документы соответствующим образом, но, к сожалению, мы даже ответа не получили. Поэтому мы провели, привлекая международную наблюдательную группу и специальную организацию, которая проводит такие выборы, мы провели свободные демократические выборы. Мы не знали результата ни в начале, мы только узнали в конце результата. Эти все результаты будут проверены во всех международных организациях, чтобы доказать, что никаких фальсификаций не было. Все эти результаты будут исследованы и после этого дадутся заключения международными организациями. Этот выбор туркменского народа говорит о том, что туркменский народ не то что готов к преобразованиям, он устал от диктатуры, он не хочет жить в этой диктатуре, он ждет реформы и ждет смену политического курса. Ту политическую систему и тот политический курс, который предлагала наша команда, демократическая оппозиция, устроила наш народ. И наш народ нас поддержал и дал свои голоса за нас. В этой борьбе принимало участие не только группа ДВТ, не только те группы, которые объединились в ДВТ, все граждане Туркменистана. Вы не поверите, мне очень много звонили с Туркменистана, чтобы поддерживать, отправляли копии паспорта, которые я просил не отправлять. Со всех стран мира звонили и предлагали свою поддержку и говорили, что я вот 100 человек вместе со мной, все они поддерживают, все будут голосовать и так далее. То есть участие наших туркменистанцев было огромное. Многие не смогли проголосовать. Технические проблемы были. Многие не смогли проголосовать, потому что в этот день интернета не было. Последние несколько дней в Туркменистане с интернетом было очень плохо. Даже несколько дней, несколько недель. Но тем не менее мы набрали всего участвующихся более 150 тысяч голосов. На втором туре я получил более 106 тысяч голосов. В первом туре участвовало более 406 тысяч голосов, то есть людей принимали участие. То есть такая массовость среди туркменского народа впервые за всю историю Туркменистана. Туркменистанцы проснулись теперь, туркменистанцы хотят перемен, хотят участвовать в переменах. Они устали от бесчеловеческой диктатуры и бесчеловеческого отношения власти, незаконно избранной власти к ним. Поэтому они выбрали демократию, свободу, они выбрали братство, они выбрали справедливость. Поэтому все доверие, которое было оказано, мы постараемся оправдать.
Я еще раз хочу поблагодарить всех туркменистанцев, кто проголосовал за меня, кто отдал голос за меня, всех моих товарищей, которые вместе со мной днем и ночью работали, чтобы мы достигли этих успехов. Всех туркменистанцев, которые за последний месяц мне звонили, поддерживали, организовывали на местах без нашего ведома, без нашей команды, самостоятельно эти выборы, самостоятельно приглашали людей, звонили днем и ночью, плакали за результат, переживали. Всех людей я хочу поблагодарить. Ваша победа – это и наша победа. Если вы нас не поддерживаете, мы ничего не сможем добиться. Все реформы мы будем проводить вместе с вами только для вас и только на вашем благе. Поэтому я вас всех благодарю за участие в выборах. Тех, кто проголосовал против меня, я тоже благодарю за участие, за проявление гражданской активности, за проявление своего конституционного долга. Хватит нам сидеть, мы должны идти вперед. Туркменистан должен войти в список развитых стран и показать всему миру, как он может быстро расти и двигаться. Наши туркменистанцы ничем не хуже других наций. Мы победили, мы будем всегда побеждать, и мы должны только вперед идти. Спасибо. Спасибо, Мурат. Я тоже хотел бы поддержать слова Мурада и напомнить о том, что теперь нам предстоит очень ответственная работа, совместная работа, и тех наших соратников, которые привели нашего кандидата к этой победе, и вас, которые обеспечили эту победу своими голосами. И теперь вы, и мы, и вы можем все гордо говорить, где надо, что у нас теперь есть демократически избранный президент Мурат Курбанов. И никто этого отрицать не сможет. И скоро мы добьемся с вашей помощью, чтобы мы все прибыли в Туркменистан и там провели уже также не только электронные, но и ординарные такие президентские выборы, чтобы обеспечить чин по чину всю документацию, и этот день мы должны приближать все вместе. Сейчас я буду дальше уже на туркменском вести передачу. Время от времени, конечно, наши коллеги будут говорить также на русском, так что не покидайте нашу передачу. И я бы хотел сейчас спросить нашего модератора, почему-то я не вижу чат. Разве не могут сейчас писать свои мнения наши соотечественники, которые смотрят нас живем в эфире? Почему-то вот я не могу, не вижу вот этот чат, не вижу их комменты. Они пишут. Но где надо нажимать, чтобы их увидеть? Они пишут, идет, в YouTube идет это. В YouTube идет, да, ну хорошо. Может быть, у меня только это не высвечивается. Ну хорошо, тогда я представляю слово сейчас нашей соотечественнице и нашей коллеге Майя. Майя, сюсиден айдверен. Здравствуйте. Здравствуйте всем, уважаемые туркменистанцы, с победой. Поздравляю, Мурат Кылычевич, у вас мои поздравления, не только мои поздравления, нашим, я могу сказать, от имени моей семьи, моих знакомых, близких, которые спрашивают, как у вас так, какие новости у меня спрашивают. И я говорю, хорошие новости, они тоже радуются. Вот от имени наших знакомых всех я вас поздравляю. Вот. И у нас появилась цель, лучик света Туркменистану, чтобы в новый Туркменистан, новый мир, современный, не то, что сейчас там. Вот. Радости полные чаши, не могу сказать, прям, что еще добавить. Чтобы мы добились цели, и чтобы у нас Туркменистан процветал. Вот здесь у нас очень много, как сказать, Туркменистан сел на мель. Теперь же надо его восстановить.
и процветать по всем параметрам. Все. Спасибо большое. Spasiba Maya. Inni kim çıkış edecek olsa, gutlu sözlerini aytacak olsa ya da öz pikirlerini yetirecek olsa, onu elinize kaldırın. Anhan ne hazır Musa elini kaldırdı. Onu Musa söz senden aydı ver. Assalamu alaikum vatandaşlar. Ramazan mübarek. Şu yerde Timur ağa şeytanlara yatladı. Ondan bizim yenişimiz Oraza ayının başlamağı bilen başlanıyordu. Gavat geliyordu. Hadis var. Oraza ayında şeytanlar zincire dangılıyor. Sol gavat gelip bize peşkeş veren de Allah'ın alamat işareti oldu. İnşallah onun hem köp yenişler kazanırız. Yeniş bir nokat değildir. Yenilmeyen sonu değildir. Dine mert bol görüşmek sonun manası var. İnşallah hemmemizin üstünlüğümüz, hemmemizi kutlayız, hemme vatandaşlarımızı yine bir hadis yazma düşerdi. Müslümanı yamalıkta ve yaşlılıkta kömek etmeli diyordu. Yaşlılar düşünüyor, yamanlık diyene eğer de Prezident Murat Kurbanov yanlışsa, yani başka bir yanlışsa sonra düzeltmeni kömek etmeli. Kemçiliğini aktarıp ona yıkacak bol değerlerini birbirimize dolanyalı seyretsek Hukman suratla onların yukarı üstünlükleri kazanırız deyip inanmayan yine bir yazık ben halkıma minnettar şeyle grajdan aktivliğini görkezen için görüşmeni tayyardığını görkezenini ve devam edeceğini herkele sıltık atyanlara inanman, ruhtan düşmen, üstünlüğüne inanmayan adamlara men minnettar. Murat Kurbanov size de minnettar sağ olun ve utlayan. Çok sağ olun. Çok sağ ol Musa. Şunu gatıgoya atlattın. Neme orada ayına şeytanlar iyi de çekilermiş diyediler de. Şeytanlar korkormuş diyediler. Köp yağışı dualar dilekler ediliyor. Namaz okulya. Onun Müslümanların esası cevapkarlı pardılarının biri neme diliyor, yerine getiriliyor da ağız beklemek. Şunun bilen bağlanışıklı yine de Türkmenlerde kadimden gelen bir deyap var. Orada ayinni, mukaddes orada ayinni, hatta iki tane komşu uruşup tefleşip bir önem olsa şolar yaraşyalar. Çünkü şu orada ayinni özara bir dören düşmançılığı ya da alı özlüğü besetken şon sowabı bolarmış diyediler. Şundan peydalanıp bizim şu çakaçenini şu yağışı işimize ziyan verip gelen üstümüze hatta tökme atıp gelen adamlara da pek gruptan, ak gruptan yüzlenen adamlar. Siz şu gün içinde bir de tökme atanan olsanız, düşmançılık edenen olsanız şu orada mukaddes orada ayinni biz size yaraşık teklif ediyoruz. Peyalinizden gaydın, peyaliniz niyetinizi düzedin hem de inniden eylek bizim şu başlayan yağışı işimizin rovaşlanmak için bize kömek verin. Biz size bize koşulun diyemiz yok. Koşulman, öz başına işlen, yaşan, yönü öz başına işlemek, ya öz başına topar olup işlemek demek, düşman olmak demek değil ahirem. Her kim öz yörediyen siyasetini yöredi versin. Yönü şu birin üstüne yaramaz tökmek atmayı besedin. Başarsanız bizden görürlerler. Biz dine hakiki iş bilen meşgullanıyız. Biz halka kömek edecek oluyoruz. Biz rejimi tanqidlayız. Hem de şu yolda da öz görüşümüzü täze bir baskançaga, täze etaba kaldırmayı başardık. Şu isleseniz şu görüşün belli bir bölüğü koy sizinki olsun, yönü gayrat edin de inden eylek dine rejimi tanqidlan, hem de bize tökmet atmanızı koyun. Men şunu hayiş edeyim. Sebebi bu bir gowy işten, sebebi şu daşary yurtlarda yaşayan hem öňden bäri işlep gelen adamdan köpsi inni bolmadım diýende bir peýgamber ýaşyna ýeten ýaşanyň geçen. Şoň üçin ahiretine ýatlan şu mukaddes orada aýyna hem de yaraşyk gözlen. Inniki söz mümkün mü? Biz tankide hemşe tayar yöne tankit, konstruktif tankit olmalı da. Delilli, argumentli tankit olmalı. Ondan Prezident Salanımızın Murat Kurbanov
hem adamlar hem Türkmenistan'ın halkı için bekbedin için saylandı. Dine bir ayratın topar için değil ya bir özüne bir ayratın privilegi için değil ol. Hemmemizin bekbedimiz şol demokratik yeniş kazanmak. Sağ olun. Doğru. Doğru. Eger de bizim şu başlan ýaşy işimiz sağlık bolsa, rowaj alsa, yakın wagtlarda belki haýsy topara değişikligine garamadan taşeruwatlarda ýaşaýan ýöneköý türkmenlerem siyasi iş alyp barýan türkmenlerem arkaýyn Türkmenistana baryp bilerler. Eger de Türkmenistana jinayet edip gaçyp gaýtmadyk bolsalar, kim Türkmenistana jinayet edip olan karşısında jinayet işi açılan bolsa, ýadyňyzda saklan, demokratik döwletde de şol jinayet işi gowzgalyp hem de şol adamlardan hakyky hasabat soralyp biliner, jogap soralyp biliner. Bunu unutmaň. Ýöne kimde kim şu Türkmenistanyň hiç il jinayet etmeýän çykyp gaýdan bolsa, onu siz belki de siziň bagtyňyzy getirir, ýakyn gelecekde siz Türkmenistana dowlu bahaly Türkmenistanyň grajdanyny raýat hökmünde arkaýyn baryp bilersiňiz. Inni ştaýda Nurcan häzir iň ýakyn söz aýtmaga, şoň üçin Nurcan men size söz berýän aýdy berin. Ýene de kim çykyş etjek bolsa, elini galdyrsyn, şol nime bassa, emosiýa diýip bir nime bardyr da. Şo taýda elini galdyryp buna hojan epes indiki söz sen bolar. Nurcan sen aýdy ber onu. Atabek gaýrat etdi, mikrofonuny ýap. Sağ olun söz berenim için. Bu Oraz aýyny halkymy gutlaýaryn. Ojaňyzda sağlyk, şatlyk, bagyt arzu edýäryn. Bizim bu prezidentlik saýlawlarymyz 2 tapyr boldy. İki tapyrda da Murat Kurban Kılıçeviç ulu ses bilen tapawutlandy. Biz Murat Kılıçeviç'e ananyarız. Türkmenistanda gowy işler etjegine yani bizim hemmemiz ýanyna kömekçi. Soňuna çenli ýanyndaýız. Doğru. Köp sağ olun Nurcan. Inni gerek illeşimiz, eginleşimiz hojan epetinki, hojan epet aýdy ber. Assalamu aleykum ýerleşler. Mutlak конечно da elbette gowdaktır. Ýöne şeýle de gat diýjek bolýan, häzirki ýeňişiň dowamyny durmalarla oňaryp bilsek biz halk bolup bundan beýle az birleşmeň, jewizleşmeň hakyky bir komandany gurmamagyň wagty geldi, geçip barýar. Pursatdan peýdalanmaly we Türkmenistanyň täze taryhyny ýazmak elimizdäki pursaty sypdyrmaly we ýene-de ýüzlenjek bolýan hani ýa-da sizden bellek geçdiňiz berin mundan eýle bolarmy, beýle bolarmy diýenlere diýjek bolýan, eýle bolarmy, beýle bolarmy diýip oturmagyna Avrupa'da ya da başka yurtlarda ya da Hatay'da ya da Dubai'de ya da Rusya'da ya da yine başka ülkelerde neçe vakit gezeriz. Elbette biz uyuşmeli, cemlenişmeli ve hakiki siyasi hareketlerimizi amala aşırtmak için yurda dolanıp varmalı. Ve yanında da akla bara cenayet boyunca dediğiniz Türkmenistan'ın cenayet işler kaydan adamı ne bileyniyor. Mesela siyaset hareketi karşılarından sonra kıynansak hem taslama cinayetlerini yapıştırdılar. Bizim şolardan biri misal için gelmeye patlettirip önümüzden bir atlar çıktı. Onun görüvereriz nesip edenin. Tamamen yurdumuza ağzı birlikte köpçülük olup dolanıp varmak nesip etsin. Allah canı özü miyesser etsin. Üçüncü oradamız ver aklı halk olup dilek ediyez. Dileklerimiz kabul olsun inşallah. Allah can işimiz ravaç yolumuz ak olsun nesip edenden minnettar hemmenize spasiba. Köp sağ ol. Hojan epes arkaýyn ol toslama jinayetleri biz gödöňüne tutamdyk. Ýöne Türkmenistanyň milyonlap dollarlary owurlap onu Türkiýe beýleki ýurtlara ortaýda aşyryp gaçyp gaýdan adamlar bar. Şolar giýje uny oturup ýadyr. Şo öz owurluklarynyň üstüne batyrjak bolup bize allygyna töhmet atýarlar. Men şol adamlary gödöňüne tutup aýdýanna. Ýa-da bolmasa Saparmat Niýazowa adamları yürüyütü şolar barada girliğin malumatları elten adamlar var. Misal üçün günlük parlamentin içinde ilkinci garaşlı Türkmenistan'ın ilkinci garaşlı partiyası düzülecek olmanını
90-91-nji ýyllarda şonu nemeden soň işden soň her günne baryp şol partiýa hakynda maglumat beren adamlar bar. Şol adamlar Türkmenistana dolanyp barsalar şo eden hereketlerine jogap bermeli bolarlar. O egerde olan günäsi bolmasa onu demokratik suutlar olar aklar. Ýöne egerde günäler boýnuna goýulsa onu öz jezalaryny çekmeli bolar. Men şo arada aýdýanna, ýani demokratik döwletde edilen jinayetlerin hemmeti geçmeli diýen zat ýok. Şo eger kimde kim halkın karşısına, devletin karşısına cinayet eden olsa, ol cinayetten suut olsa, onu demokratik suutlar bir karar çıkarar, hem şonu göre ol adamlar öz temizini alar. Inni häzir bu zatlara intek bu zatlar gaty ir bu zatlar hakda gurrun etmeliler. Biz bugün dine öz dabaraly hem öz ýeňişimiziň dabaratyny ýetirjek bolýar. Ýöne gepin gerdişine göre aýdyly bu zatlar. Inni häzir gedek Meryem'inki. Meryem, söz sizden. Esselamu aleyküm vatandaşlar. Murat Kurbanov size hem şahirimiz size ilk bilen tüsrekten kutlayarın. Yeňişimiz yeňişe gitsin. Allah'ım hepsimizin ağız birliğimizi bozmasın. Ben çok mutlu oldum. Allah'ım bundan sonra bizi hiç utandırmasın. Hem meňiziň roza bayramyňyz hem yeňişiňiz kutlu olsun. Sağ olun Meryem. Onu men görýän ýene-de Timur şerkerde elini galdyrýar. Timur egerde elini ýatyrmadyk bolsaň biljekler, ýöne eger sözlejek bolsaň ýene aýtjak adam bolsa söz senden. Men ýene bir zady bilek geçmekden, ene şu ýoldaş Murat Kurbanov saýlandy. Geçti. Indi hemme bilelikde şol Murat Kurbanov etmeli, Murat Kurbanov oňormaly diýen zat ýok. Indi biz bilelikde etmeli şol zatlary. Mesela şol her kim öz tarapyndan lider bolmaly, her kim diňe bizden, diňe dewlet grupydan, diňe bizim grupamyzdan başga gruplaryň meňkinje herekete geçmeli. Bize goşulmasynlar, ýöne öz tarapdan hereket etsinler. Görşüňden akıl safraga, görşüňden hiç bir hereket etýän adam ýok. Hani bileki nämeler, herketi adam ýok. Hani bileki gruplar, hani bileki nämeler o. Şoň üçin men pikirçe ine Hudaýa şükür indi şol bir tarapda adamlar toplanyşyp başlady. Öz gruplaryny nämet başlady, öret başladylar ýoşurdan. Indi neki bolsa şeýdip biz köpelip, şeýdip biz birlikde herekete geçmesek Murat Kurbanyň özü hiç sat etip bilmeýär. Ondan diňe birlikde, diňe herekette birleşmekde güç kaynağı. Şoň üçin öz aramızda şeýdip zulmlar geçiren wagtymyzda kim näme etmeli, kim näme iş etmeli we öz aramızda şunu men oýlanýan, şol pikirlemi ýetýän. Şo biz bir adam, 10 adam, 10 adam, 100 adam, 100 adam, 1000 adam bolýar. Ine. Şoň üçin atdileniýe wuzwot rota polk diýerler da. Ine. Şurada mesela bir 10 adam bolsa, 10 adam bir adam saýlasa, ol adam saýlan adamdan bilim tarapdan güýçli bolsa, beýlik tarapy kalınları olumsuz bilimsiz olsa olan bolmaýar. 10 adam hemmeten lider olmalı. 10 adam hemmeten birlikde hareket etmeli. 10 adam biýekleri östürmeli. Şoň üçin geljekde men pikirçe nesip bolsa şu geljekde şu biz öz nämemize birleşmek arada hareketlemede başlar nesip bolsa böyle hareket ederiz. Sağ olun. Sağ ol Timur, inni bir senin haýyş bar, şu gayrat etdi, şu tanky aýyrdan bir güljagat goý, ýa bolmasa bir kebelecik goý kuşjagat goý sebäbi rejimi gorkulma, biz tankly barjakdyr etmesin, biz parahat göreş alyp barýar, biz halky oýurup, halka öz mertebesini gaýdyp berjek bolýar. Şoň üçin biz diňe parahat görüşiň tarapdary. Para ol tank diýen zat ol meň öz näme okan uğrum ol.
Awa, men şol öz uğrundan 2 yıl Aşgabatda, 4 yıl Rossiyada, 1 yıl akademiyada nämede Türkiýede men uğrum şol taň. Doğru. Men näme şu taň. Şol üçin Doğru. men taňçy güne aktivist. Şol üçin men bu taň koýmany men Uriyada koýamok, men özüm tankist bolamdan soň ne turatda tepkirim, şo turatda men durdum. Doğru. Elbette aramızda tankistlenmeden bolsun ýöne görüşimiz parahat. Benim tankistim. Samolyotlarım geçip batýar. Awa tamam adam bolsun aramızda ýöne görüşimiz parahat. Men şonu aýtjak bolýan. Ştaýdan men häzir ýeriň giňine nämede Serdar Berdimuhammedow da bir teklip edetim gelýär. Serdar egerde ýagdaýa dogry düşünýän bolsaň, sana ulak oturmak yok. Türkmenistan'a prezident bolup parahat ýol bilen sen ilin galdyr. Hemde öz nemäň bilen öz yltyýaryň bilen öz erkiň bilen ýurtda bize täzeden hakyky prezident saýlawlaryny geçirmäge ýol ber. Eger şeýtsen, onu senem Türkmenistan'a eger istesen ýene de bir ýerde kandidaturan goýup bilersiň, hakyky saýlawlarda ýasama bäsleşler däl, sen hakyky bäsleşleň hakyky adamlar bolar, Murat Gurbanow bolar, Musa Röwşen bolar, Nurjan bolar, ýa ýene de şoňaly öz halkym diýip ýanyp köýüp ýören adamlar bolar, düşünjeli, okuwly, bilimli adamlar bolar. Ana sen şol hakyky bäsleşleň arasynda ýeňişadandan biz sana prezident diýip ýüzlenýär. Onda bizim sözümüz ýok. Şonuň üçin hem häzir parahat ýol bilen şu bize ýurda dolanyp hakyky saýlawlarda sana güýjümizi görkezmäge ýol aç. Şeýtsen iň bärkisi prezident bolup ýaşamasaň hem Türkmenistanda öz isläň işiň bilen meşgulanyp ýaşap bilersiň. Häzirlikçe Hudaýa şükür sen eden bir ullakan jenaýatyň ýok. Yalançylykdan başga hem KK bilen birleşip hökümeti basyp almakdan başga oň jedatyny çekip belki de 1 ýylda 2 ýylda ýene de suwut bir belli bir möhlet keskitlese çıkarsın derrol adatlığa çıkıp erkin adaty gyrjanyň hökmünde Türkmenistanda erkin ýaşap bilersin. Adamlar kimde birinin mikrofonu açıp şol fon berýär. Timur sen nemäň mikrofonuň fon berýär şonu gaýrat etdi ýap. Ondan näme? Indi biz öz egineşlerimize söz bermege dowam edýäs. Bayram innik söz senden istesen türkmençe urla, istesen hem rusça aýdy ber. Salam aleykum vatandaşlar, Türkmenler. Oraza bayramınız kabul bolsun. Men bir zat aýdaýyn, bizim öz maşgalam bilen ses berdik Murat Kılıçeviç'e. Demokratik prezidente, hakyky prezidente Murat Kılıçeviç'e ses berdik. Näme üçin sebebi diňe Murat Kılıçeviç bu çepini, dünyanın bu çöpini diňe şol gitdi. Protest Şwitsariýada, New York'ta, Ukrainada, Turciýada bir näçe gezek protest edip diňe Murat Kılıçeviç. Bolýa soňam aýdarsyňyz pasporty var, Fransiýanyň raýaty her ýurtda baryp elýär. Amma her günde bir näçe sagat çykyş edýär YouTube'da. Her kimem çykyp bilýär, ýöne çykyp eden o. Kim edýär? Murat Kılıçeviç edýär. Luboy soçseti, TikTok diýseňiz, YouTube diýseňiz, hemme ýerde Murat Kılıçeviç bar. Hem başka organizasiýalarda arzalary ýazýar kim? Murat Kılıçeviç. Aladasyny türkmenleriň problemalary diňe Murat Kılıçeviç bökýär. Başkalar hem bar aktivistler. Ova, ýöne esasy Murat Kılıçeviç. Şonuň üçin men öz maşgalam goldaýan, поддерживаю. Türkmenler agzy birlik. Türkmenlerde gaty güçlü tarafı var. Şonuň üçin biz öz ýurdumuzy demokratik etmeli. Современный kapitalistiski yurt etmeli. Beýleki milletler her kim staratsiya edýär gaçyp Ýewropa gaçyp däl ýaşama gitme ýaşama gitjek bolotýar Amerika, Ýewropa, amma bizde de güçümüz bar. Biz hem ýaşap bileriz Türkmenistanda. Güç bizde agzy berligi bar, hem tarixy bar. En asasy hem halky bar, güçlü halk bar, mert halk bar. Awa, diňe öňe Murat Kılıçeviç spasiba size. Sağ olun. Çok sağ ol Bayram. Şu eden çıkışından soň
Derre Türkmenistana dolanasymyz geldi bizine. Doğrudan bizim zähmetkeş halkymız var, adalatly halkymız var. Ýöne soňky geçen 30 ýylda on gözüne basyp diňe parahor bolup ýokary derejelere ýetip bolýanyny görkezdiler. Diňe yaranjaňlyk edip gowy ýaşap bolýanyny görkezdiler. Şeýdem adamlary bir özü düşünjesi gowşorak adamlaryň sanynyň çykmagyny ýola goýdular. Köpçülüklerin ýöne inşallah bu zatlaryň hemmesi edil garabatan ýalak bolup türkmeniň başyndan sowulup gider. Biz elbetde baranmazdan soň men özüm bir inisiatiwa görkezmekçi, şol inisiatiwa bilen ähli siyasi sebäplere görä türmelere basylan adamlary adamlaryň türmeden çykarylmagyny, azatlyga çykarylmagyny gazanmakçy. Şol sanyny 2002-nji ýylda Sanjar wakasy sebäpli türme basylan adamlaryň Barış Şykmuradowyň pitnesi dilip at berilýän şol pitne bilen baglanyşykly tutsaw edilen hem uzak türme tutsawlaryna basylyp kän ýyllardan bäri düýbünden habarsyz goýulan adamlar bar. Şolaryň hemmesiniň siyasi tutsawlar hökmünde azatlyga çykmagyny gazanar. Galy bersede ýene bir men özümiň şu prosese değişli adam hükmünde kazanacak bolýan käbir nimelem bar, käbir netijelerim bar. Olum şu Türkmenistanyň kanunçylygyň dolu ýola goýulmagyny. Türkmenistanyň konstitusiýadan hem Türkmenistanyň kanunlarynyň ýokarda hiç kim bolmaly. Prezidentim bolmaly, premier ministrem bolmaly. Asıl hiç kim kanunyň kellesini ýokary çykarmaly. Köçeti Pirýan bilen prezident deň bolmaly kanunyň, kanunçylygyň öňünde. Ine biziň etjek bolýan zadymyz. Şu biziň şu programmamyzy, biziň şu nimämizi, inisiatiwamyzy, başlanýyjymyzy gollayan her bir Türkmenistanly biziň eginleşmelidir, pikirdeşmelidir. Inniki söz Timur, sen eliň ýene galtdur, ýöne inni men häzir Atabek elini aldyrypdyr. Eger ruhsat bolsa häzir biz intek ýene bir näçe adama söz bereli, ondan ýene saňa gaýdyp gelýär. Bolarmy Timur? Bolýa. Atabek ondan söz senden aýdy ber. Sağ olun Akgülsapara söz vereniz için. Burada Mesut yürekten kutlayan, sizin için her bir ses veren Türkmen halkımıza da sağ olsun bildiren Akgülsapara sağ olun söz vereniz için. Men bu borcum söz vermek. Sağ ol. Menden şünçeli. Bolýa, onna inni ýene kim gürlejek? Men belki gürlejekdirlerde ýöne elini galdyryp şoň nähili galdyrmalygyny bilmeýänler bardyr. Onu aýdyň. Bolmasa Timur ýene söz senden aýdy ber onu. Men ýene de şonu aýtjak görüm. Şol Türkmenistanda ütgüş boljak ütgüşler barada. Indi şol Serdar Berdimuhammedow ine prezident boldy da. Indi men şol näme belki ministr kabinetdakilerin baryny ýüzülmek üçin Türkmenistandaky. Biziň bu YouTube'daki çıkışlarımızı Türkmenistan'da görýärler. Bütün dünya görýär. Öden Türkmenistan'da qaytalap görýärler. Şeýdinde bir da sıttırma diýen biziň geplerimizi. Şoň üçin biziň geplerimizi dinläp durýar. Ýene men şo diýmek istedim. Şo ministr kabinetdäki bar ministrler şol öňki Gurbanuly Berdimuhammedow döwründäki beýleki tam şolan bara hop aslında Türkmenistan'da häzir. Eger de şo Berdimuhammedow sağlyk zerarly bir zat bolsa, bu Serdar bularyň barlan odan depeden çykarýar, öz adamlaryny goýýar. Şoň üçin men nisihat bermek isteyen hemmesine olan etip bilsene Türkmenistan'dan çıkan politik ubejisi soran Türkmenistan'da bolan cinayet işleri vardı. Hemmede açısan çıkış edip şolary şu özüňizi näme diňdiňde özüňizi goran, özüňizi türme bastırman arkayn Ýewropa çykyn diýjek bolanda şol hawa. Akgülsapara şolary indi mesele men myş boldy. Ine diýär şol nämeler diýär ministrler diýär şol
Özbekistan'ın üstüne kaçıp ya da belki Kazakistan'ın üstüne ya da böyle İran üstüne olan çok açık baytta Türkmenistan'ın olara şol politik ubiyesi verilir mi? Nähili da sonra olan öldüren cinayetçi, olan öldüren adam öldürücü, olan öldüren rejimi işledi, olan öldüren halkı genosid etti. Son näme bir dum komedi ölen. Indi olan öldürün üstüne hop kazanıptır hova. Şoları mış boldu şonda nädip şolara näme şo berlikler mi şol näme politik ubiyesi başga ýurtlarda metele. Sağ olun. Men eger mümkün bolsa şuna gysgaça jogap bereyim. Elbetde, egerde bir ministr ya ornahar ministr ya da aýdaly goý şol hatta baş prokuror bolsun ya da baş sudya ýani kady bolsun, egerde olar belli bir derece baran soňra belli bir basgançaga baran soňra bilseler, özlerini gaty aýlygynç işler üçin ulanýanyny şu rejimin Hıramyň jadanyň şu türkmenleriň öz eli bilen türkmenleri ýok etdirýändigini düşünüp nimet boyun açyrsalar da cinayet etmekten hem de gaçyp çyksalar ýurtdan onu biz olara arka durup bileriz. Ýöne bir şert bilen olar öz şu taýda öz kömekleri bilen öz elleri bilen ettirilen şol cinayetler barada halk dünya jemgyýetçiligine şol nimeleri açmaly, gurrun bermeli, şey dibem ýülünmeli. Ýülünmek diýip bir söz bar türkmenne, ol ýanky öz günäsini şol rejimiň iň aýlygynçlarlaryny açmak bilen ýuwmaly. Şu praktika odaly Günorta Afrika Respublikasynda ulanýly. Nelson Mandela nime gelenden soň, hökümete gelenden soň biziň pikirimiz adam basmak ya ceza vermek däl. Biziň pikirimiz şu adamlara gaýdyp şol ýaly Türkmenistanyna hiç wagt cinayetin bolmadygyny bolmajakyny inandyrmak üçin şolara ýülünmäge, özlerini aklamaga, yani halkın ınamını gaýtadan kazanmaga mümkinçilik vermekçi. Diňe eli halkın ganyna boyanan adamlar elbette olan şäheresine suudun özü görür, olar bilen diňe suud gürleşer. Ony prezident adam basmaz ya basmaly buyrup bermez. Ya beýleki möhüm wezipelerde oturjak adamlara beýle buyruk bermez. Olar demokratik, olan ykbalyny demokratik suudlar çözer. Şoň üçin hem egerde kimde-kim ministrlerin arasyndan inden eýlek şu jinayetçiliге goşulasy gelmeýän adamlar bar bolsa, onu olar gaçyp sypsalar ya da biz baramyzda halkyň tarapyna geçseler, adalatyň hem demokratiýanyň tarapyna geçseler, şoňa görä olar belli bir derecede ýeňillik alyp bilerler öz işlerine teredilerine. Ol halkara derecesinde bir umum praktika. Inni men sözü nime geçirýän. Ben goşaýyn köpdel şol gitmeni noktalary bilebiliriz. Ine şol meň bir tanysym bar. Aňa ýokardy işlet ministrliği işlet bir adam öýle işledi. Rejimi işledi hawa soňky ýygy telefon etdi hawa. Rossiya barsa bolarmy? Rossiya aşmaga bir nämetler o şu aşmany ýagdaý bar. Şurada iyi çıktılarsınız diýip menden soradylar. Men aýtdym därde garanti men size bermän diýip aýtdym şeýle därde Rossiya därde kesýat öldüne elle diýip aýtdym. Şoň üçin men diýjekler agamjan. Egerde siz şeýle nämetsen onda men şol dogony men size satyp goýan agam. Egerde şoňy gitmeseňiz ya Murat agaty gitmeseňiz şoň men habar ýaňy geldi. Hawa men satyp goýan egerde gitmesek ölüme gitmeseňiz hawa. Olar, Timur, bu iş prosesi. Biz häzir nimen dowam edelim. Bugünkü gepleşimiň temasynyň çykmalyň. Sen görünýärlerden iş prosesi. İş prosesi formatynda onu gepleşip bilerdi. Köp sag bolun. Inni söz meýäligen bize ilki baştan gowy kömek etdi. Hem şu saýlawlar başlananda kandidat görkezlerini hem hödüretlerini berip durdy. Şoň üçin meýalik senem öz gezeňinde aýtjak sözüňi aýtsaň halkymyza hem öz ýeňleşlerini. Sağ olun. Selamun aleyküm hemmeňize adamlar. Orada bayramlar metkelli kutlu bolsun hemmeňize. Murat Gurbanow gutlaýan sizem Akgürokdan tuwalamy. Ýeňiş galanyňyz Yankı Muhammed'in ayrışıyalı ve hemmemden yenişi.
belki da gelecekte de şular ýaly bolsun. Ýa. Men bir daha da etjek bolýan. Şu da yankı o tankçı yollaşımının sor beren soruları işte Türkmenlere kömek et bolur mu kadi? Ne stade täzerlikde bir 5-10 Türkmenler geldi. Şu Ukrayna'da. Men bir daha ne Avrupa diýilen var. Bu yalançy döwletdi. Bu kapitalizm, pulun var zaten adam, pulun olmasa hiç de. Bu Avrupa ananıp o yerden gaýdyp bu başyny berahal. Bir yıl yarım yıl saklayalar, sonunda çıkarıp koyuyorlar. Ne hemmeňizde määl. Ne Avrupa milleti, ne yurtları, ya Amerika yurtları Ukrayna'nı ne ettiler? Urşvaşı makarane bir seni gorlayat. Urşvaşadan mol hiç mi yoktu onu? Yine şular ýaly kaýny Avropa olanlaryň bu berdi ýetişiklik yok. Yani o bu zatlara ne kömek etjek bolsa ne Türkmenler baş tutayda. Öňkü oturup beren, oturum alıp ýaşap beren Türkmenler siýasatçy ýa. Pajasta gelin kömek edin. Ne aslan Türkmenler var. 20-30 goloy Türkmen yaş okuwçylar gelinler, gyýylar. Ine näme kömek edilýän bolsa men şolaň adresini bilýän, telefon nomerlerini bilýän. Gelin kömek edelim. Ben hali işte başarayan adım yok. Barıp salamlaşmaktan başka. Ana kömek edilýän şunu açık bolan. Hemmeň hem haýyş tüm kömek edilýän bolsa edibermeli. Şolaň ýagdaýym gaty gowy däl. Melik, inni bir yine de bir aýratyn bir tema. İnşallah da biz gelecekte bu tema boyunca yığınak geçirip biler, duşuram geçirip biler. Her kim elinden geleni etse gowolar. Yöne inni eger de meni kovmadyk bolsa Avropa, ardım dinleyen olsa, ştaýda zerur wagty yer beren olsa, seni kovmadyk bolsa diýmek Avropa yalançy däldir. Avropadan başga bizim şol döwürde maňlaýymyzdan diýren bir de şeýle zerur kömek beren hiç bir ýurt tapylmady. Şoňşuny bir Avropada ýaşaýar. Indi muny näme dialogy öwürmäli? Melik. Indi muny häzir dawa dialogy öwürmäli, hakykatyn gözüne bakaly. Biz eger şu Avropada döwlet tapyp, ryskal tapyp ýaşap ýören bolsak, onu Avropada kanunlar ýörýändir. Elbetde adam belli bir derejede nägile bolup biler, islendik zatdan ýöne. Edil häzir bizim temamyza girenok, şoňşuny gel ruhsat bersen bir gepleşmeli. Öz hörpünde dowam edelim. Şonu gatwur Avropa inanmak. Yok, inni inanmazlyk ol her kim öz işi. Biz inni baýmalyň bakyly senarýaly bolmaly. Biz özümiz Avropada ýaşap, ştaýda Avropany ýamanlasak, onu millet aýdar, aha, bular özleri ornaşdyrdy, onuň başga adamlardan gelmegini isleýän ok diýerler. Özüm şolar dogry pikir ederler, şo dogry şolaň şo pikiri. Her kim bu taýda gelenine öz bilimine, ilmine görä hem de näme üçin öz ýurdundan çıkmaly bolanyna görä, şoňa görä seredilýär, ardasyna şoňşuny ol bir kanun esasynda çözülýän mesele. Inni kim ýene-de gürlejek bolsa aýtsyn, men sözü geçireyim. Bu diýär. Näde bu wagt demek şu oturma. Hawa ýok, indi bu dialogy öwürmäliçek bolýar. Näşe temadan çykmaly. Häzir bizim maksatymyz şu öz gazanan ullukan ýeňişimiziň dabarasyny ýetirmek hem de halky begendirmek hem de bile işleşmäge çağırmak. Şu tema boyunca gitsek gowy adamlar. Galan problemler agdamaly ýerleýän zat ýok, agdamaly, geňeşmeli, ýöne ol temalary ýürüýte öňünden maslahatlaşyp şol tema boyunca gepleşip geçirmeli. Ona bir tayyar elmidam. Yine gürlejek adam barmy? Adamlar. Timur, sen inni bolan bolsaň, eliň ýatyraýsan. Men goşaýyn. Bolýa, goş. Ýöne şu tema boýunça goş, gaýrat etdi. Men düşündüm, aýtdygy aýtdygy tema boýunça. Indi tema boýunça gepler, şoň üçin men öz halkyma, eziz watandaşlaryma hemmesi ýüzülmek isleýän. Bizde öň bolanok, bolmaz diýip sözler köp diýip, şoň üçin ne görseňiz, bolmazak zat ýok,
birleşildi, edildi, yeňildi. Öz gerek adamymyzy prezident edip saýladyk owa. Şoň üçin nesip bolsa biziň öz türkmençiligini ýatdan çykarman, türkmençilik edip owa. Şoň üçin ederiz, yeňeriz diýip owa. Şo sözleri köpläp gaýtalasaňyz erteden akşama diýip gaýtalasaňyz onda siz hemmäňizem lider bolsaňyz, hemmäňizem bir gerekli adam bolsaňyz, hemmäňizem öz kanuny hak hukugyny sorap bilersiňiz owa. Bolmasa bu karandak rejimi düşünükli, ol biziň şol gorku basgysy, gorku programmasy, şol döňden hareket turan şol biziň etmezden geçip sökümede geçdi hawa. Adamlar öz prof orientasiýa bilen okar hawa. Öz etçik işleri bilen okar. Sädidi etik güne hiç anam ýok. Şoň üçin ine biz görüşgäne tarihte bir jyl şu waka boldy. Şu bilen indi edilecek zatlar betile gerekli zatları ne şu burada örecek otomobil Telegram çata girin soran şöyle adamlar öser şöyle adamlar soramaz cevap verir nelik sorak olsa bana telefon edin benim size cevap verin şo için ine şöyle ortaya men mesela bir eksperiment oldu kim telefon etse ön bana bir yoldan bolanok bolmaz hiç adam bolmaz edilmez ýa-da indi men aýtdym olanlar indi bolat bolmaz ýa-ni söz urjy biziň düşmanymyz biziň bolmaýan bu sözü aýtman diýip indi şol adamlar şu bolanok sözüni aýdan okurda indi özleri biz näme kömek etdik diýip aýtýarlar özleri indi biz näme hareket etdik biz näme goşuşdylar hawa şey diýip maňa davam etdirýär telefon etdirýär indi mesela Hudaýa şükür şol biz günde aýtyp tursak şol biziň aktivlerimiz başga aktivler baram şol bolanok sözüne aýrym bolar ederiz yeňes diýmelde şunu diýjek bilen bar. Soňmasa häzir Murat Kurbanow işlep bilşiňden akla separasyny işlep başladyňyz soň köp agyr işler siziň eňinizde düşýär, köp agyr işler, gaty agyr işler şu bolup durady. Köp agyr işler şu Murat Kurbanowyň eňine düşýär, şoň üçin şu işleri yeňilleşdirmek üçin biz öz çatlamyzda gaty aktiv bolmaly, öz gruplarymyzy döretmeli, şu öz gruplarymyz bilen özümiz hareket etmeli. Men şonu ýetişe geldim. Sag bolun. Asa doğru köp sağ ol. Inni il aýdyşyňyz ýaly häzir professional derejede Ýewropada prezident administrasiýasy işlep başlar ýakyn hepdelerde aýlarda şoň alada sedilýär. Ýürüýte ähli edilmeli zatlar ýokary derejede ediler. Ol hakyna biz özümiz ýene de geljekde halka hem öz tarapdarlarymyza habar bereriz. Ýöne biz bile bolalım. Hemişe Hanni Murat Kurbanowy prezident saýladyk diýip alma bir agdyma düş diýip ýatmak bolmaz. Hemmämiz şu ýeňişi galanlykmy, şu ýeňişiň ýygyny da bileje duralym. Inni ştaýda men bir şuňky gelen bir sorawy Murat Kurbanowa geçirmekçi. Murat, inni dek şunun bide Erkin Türkmenistan TV radyosynyň e-maili boýunça bir soraw geldi, bir aýal adam ýazypdyr, şoň hatyny okanda men ýüregim jyglap gitdi. Şu adam mene birden ýadyma düşdi-de. Şoň üçin şu sorawy saňa geçiresim gelýär. Ol aýal aýdy, men gaýdamda çağajygym diýä 4 ýaşynda diýä-de. 4 ýaşynda men mezur bolup şol makşalan eklenji üçin çykyp gaýtmaly boldum. İşim tapdım, ekleyenim, pulum berýän ýöne. Inni men ýydymda diýä gyzarym, eýem 2-nji klasa geçdi diýä-de. 2-nji klasa geçdi. Şeýle bir göresim gelýär, şeýle bir bagryma basasym gelýär. Gidip barýakam diýä, işe gidip barýakamym, gelýäkamym, nire çyksam şäherde çağalary bir şoňa 15-10 ýaşyndaky çağajy görümdi, bagryma basasym gelýär diýä. Şonu owşasym gelýär. Ýöne şonu edip bilemok, ol ýyryň çağatyny gujoklap ýa owşap bolanok diýä-de. Şoň üçin men diňe gözüm ýaşly, gözüme ýaş aýlap geçip gidýän şol çağajyklaryň deňinden ýa öz gyzarym göresim geldi diýä. Indi haçan nime ýollar açylar. Egerde menim diýe Murat Kurbanowa
ses verdim diye ulu umut bilen eger de sizin şu başlan ýagşy işiniz uğruna varıp rowaç alıp Türkmenistana dolansanız hem de Murat Gurbanow hakyky prezident wezipetini ýerine ýetirip başlasa näçe şartlykda şu uçor aragatnaşyklary açylar Türkiýe bilen hem beýleki ýurtlar bilen diýip soraýar. Şoňa näme jogap berip biljekdi? Galty bu soru sebäp şuraya sorgulyk köp, maňa köp jaňa diýerler adamlar. Doğrudan bir topar bizim halkımızın inatalary çağları içinde varly. Biz birinci günden nesip bolsa ertir şu mesele yapışýar düýpli. Biz gysga wagtda Ýewropa gurumlarynyň alaytada OBSE, Europarlament, prezidentler, azat döwletleriniň prezidentleri, daşy işler ministrleri bilen işläp başlap, diýär inni olar bilen gönül işleşmäne mümkinçiligimiz uly köpelli we birinji meselemiz ýollar açmak. Birinji, ol aýda 2 çartyň reis, arlykçy reis diýerler. Hakykatdan regular reisleri açmaly. İkinci sorum, hemme adamlar alayda apasanýary Türkmenistana rahat ýagdaýda girip, şo ýerde artyn öz syýasy hereketlerini etmäne mümkinçilikleri döretmek. Şu iki mesele gaty wajyp. Indi haçan biz içine varıp biz prezident bolanmazda, ýani biz saýlawlara geçerik. Ýöne eýýän wagtlaryň hökümet bolanmazda şöyle. Şol ine şu munddan biz derrew ýol açar. Birinji bilen ve derrew pasportlary adamlaryň hemme pasportlaryny çalşar. Ol hakda söz ýok. Ol birinji minutda başlanjak işler. Biz şuun edilýän adamy ertiýe goýmak. Şuun ederse onu ertiýe geçirmek. Ýollar, pasportlar, mysal üçin bizim watandaşlarymyza kömekler ol ertiýe galmaz. Birinji günden, birinji minutdan başlar. O hakda hiç ýer gurulma bolmaly, hiç ýer diskussiýa bolmaly. Haçan bir saýlawlara geçirip prezident saýlanandan soň, saýlap bilinmeden soň onu biz öz borjaly maksatnamalarymyzy yerine ýetirdi, halkyň öňünde jogapkärçilik her ay öz raportlaryny berer. Şoň üçin ýollar gaty wajypsa, biz Türkmenistana barmasagam olar açyk bolsa. Ýollar açmasak, halkymyzy azatlygy çykarmasak, içinde daşynda bizim hiç saat kazanıp bilecek zamanımız yoktur. Tamam. Doğru. Nasıl doğru? Men koşuyorum şurada. Inni dur Timur, eğer Kaşpirovski nemediyada elin kaldır yaptı. Timur, inni sen elin kaldırda gedenge garaş, inim gedenge göre söz sana. Inni Kaşpirovski'nin gedege yadır. Kaşpirovski söz senin aydı ver. Assalamu alaikum, hormatly vatandaşlar. Yetip gelen mübarek Oraza bayramlarınız kutlu mübarek olsun. Hormatly Murat ağa, kutlayan yeňişiňiz bilen aýda bir hakykat aýtasym gelýär, ýaman görsäňizem, gowy görsäňizem meniň pikirimçe ýarym ýeňiş, ýagny 50%, ikinji 50% ýurdun içinde 12 martda geçirilen saýlawlaryň falsifikasiýa bolandygyny dünýä guramalarynda subut etmek ikinji tapkyrdan ibaret bolupdyr. Ol işiňizde de üstünlük arzu etýän. Nuştaýda türkmen halkymyza ýüzlenmek isleýän hormatly vatandaşlar, 30 ýyldan bäri illüziýa diýýärys. Ýagny illüziýa diýen sözüň manysy gözboýakçylyk. Fokusnikler görkezýär kartada zatda o fokus görüp ýadamadykmy? O telewizora seyretýän bir maglumat hakyka realny durmuşda başga bir maglumat. Bolýa 12 martda saýlaw geçirdiler falsifikasiýa ýolunda. 19 martda netijesi ýylan edildi. Wikipediýa gelip seyretdim men Google'dan. Seyretdim, o ýewleýär prezident, treti prezident, o üçüncü prezident Serdar Gurbangulyevich Berdimuhammedow. Şo ýerde meniň ünsümi çeken zat, o bez ограничения срока, o ýagny çeklendirilmesiz möçberde kandidaturasyny çykaryp bilýär. No möhletdi. O beýleki döwletlerde 4 ýyl, bizde 7 ýyl bolýar. O şu 7 ýyldan 14 ýyl, 21 ýyl, 28 ýyl, 35 ýyl, gerek bolsa 42 ýyl ýurdu saklap duraryn diýmek bol. Awa şoňal illüziýada ýaşamakdan ýadamadyk türkmen halkymyz. Ýanky çeklendirilmesiz mukdarda kandidaturasyny çykarmaga kim karary berdi? Elbetde jogap bererler Türkmenistanyň meclisi, halk maslahaty. Halk maslahatyna gatnaşýanlar kimler? Sırtı pampersli prezident saçagyndan bir çanak nahary muht ýerin dep
barıp meniň adymdan karar bermäge men olara ruhsat bermedim. Näme üçin döwletde referendum geçirilmedi? Şo wagtda näme üçin halka habar edilmedi? Naşnaly ütgeşmeler girizlendir dip metbuatda zatda çap edilmedi. Men hayran kaldım. Benim gyzyklanýan bu temalarda. İkinci ýene bir aýtjak zatym. Google'a ýöneje Türkmenistan dip ýazsaňyz, Türkmenistan ýewläýtsi Svetskiy prezidentskiy respublika dip monarhiýa däl, imperiýa däl, hanlyk döwleti däl, emirat däl. Näme üçin atadan ogula geçmeli? Falsifikasiýa saýlaw bilen. Ondan başga da aýratyňyz bolsa yurtdaşynda 2-siň, 3-siň aňyrsynda gürlemäňde ýurtyň içinde gürlemeli ekeniňiz dip mass mediada çykyş etýän watandaşlarymyza da bir kagaz açjak sözüm bar. Türkmenistanda prezident postu eýelap oturan adam hepdäniň dowamında ýa aýyň dowamında halk bilen göne efirde söhbetleşmeye çykdymy? Eger çykan bolsa elbetde ýurtyň içinde de tapylardy. Şuňal kemçiligimiz var, çağalarymyzy iýdirip içirip bilemizak, mektebine pul tapyp bilemizak, ýene ol var, bul var dip elbetde kemçilik aýdylardy. Ilki bilen şol zatlar ýola goýuldymy dip men station soraw beren şu raýatlarymyza. Vatandaşlar illüziyadan çıkalın. Boldu 30 ýyllap telewizorda bir zat görýäs, hakyky realny durmuş başgaça bolup otyr. Öňümizde ulu işler dur. Nesip bolsa demokratik döwleti gurar Türkmenistanda gulaly güllük bolar. O diktatura stop diýmeli wagtymyz gelip ýetdi. Mahtumul Praganyň bir sözleri var. Belki birazrak ýalňyşrak aýtmagym mümkin. Okuwçy wagtlaryny ýat tutantym. Süleyman sen mura kulak koygul diye mur diýende şo garynja diýen manda gelýär. Süleyman sen mura kulak koygul. Habaryn soragul jogabyn algyl. Häkim bolsaň halk jogabyn aýgyl, ýani jogap berdiňmi? Häkim bolsaň halky gün gibi çoýgul akarda suwya öserde yel bolgaýdy. 30 ýylyň içinde boldum akarda suwya öserde yel. Diňe şahsy bähbidi üçin hereket edildi. O indi ministrlere gezek gelende hormatly ministrler oturyan kreslaňyz näçe ýumşak, näçe postujak bolsa da ýiti iňňäň üstünde oturan ýaly oturýanys. O zatlardan habarymyz var. Bugün deriňärlermi, ertir deriňärlermi, siziň iki ýoluňuz var. Biri gawr, beleksem owadan depe. İçiňizde pensiýa çykyp, o ahiret soňky ýaşyňyzy öz jaýyňyzda aýaňyzy uzadyp jan bereniňiz birdir ýa iksany bardyr. Galanyňyzyň hemme nämäňiz ýa mazar ýa owadan depe bolup gidýär. Şo zatlar bilip otursaňyzlar, emma kabul edesiňiz geleni. Size de değişli hormatly ministrler. Gülýaly gowy işleň, arasa işleň, halk üçin işleň. Halk yetendir indi 30 ýyla çelle diýen arkamyza eýer goýup minmek galdy halkyň üstüne. Galan işler edildi. Türkmenistanda esasy bolýan zatlar öz hak hukugyny sorajak bolsaň bolanok. Näme esasda bolanok? Bolanok diýildi. Näme üçin bolanok düşündir? Polisiýa narýady çağıraýynmy? Polisiýa tawşyraýynmy şeni? Şuňal halk bilen gürleşilýär. Zatlara stop diýelim watandaşlar. Bizem adam şeklinde ýaşap göreli beýle raýatlar ýaly. Öz hak hukugymyzy gorap, öz söz azatlygymyzy gazanyp ýaşaly. Yeterinde. Söz bereniňiz üçin köp sag bolun. Sag bol, Kaşprovski. Bilinni şol şu edenetliklere stop diýmek üçin şu saýlawlary geçirdik. Diňe sözde däl, inni öz hereketimiz bilen şonu stop dur diýdik. Inni galany biziň hemmemize bagly, şu gadanın ýeňişimizi berkitmeli, östürmeli, hem de hemmemiz agdyrlyk bilen ýurda dolanyp öz halkymyz bilen birleşip täze Türkmenistany gurmaly. Inni ýene de Timur elini alır ýa Timur ona gysgaça öz pikirini aýt. Biziň wagtymyz azalyp gelýär. Men öz watandaşlaryma ýetirilýär. Ene bize habar gelip durşo nämeden Belarusya'dan 2 tane çağajamyn 18 ýaşky jagal öz janlaryna kastetip durşo rejim gertmen ýa öýüne gidip bilmän owa öz ejetini görmän owa öz janlaryna kastetip durýar. Öz janlaryna Türkiýede kastetip durýar. Köpdelerde biziň adamymyz men ýetirilýär öz watandaşlarymyza çağalamyda we ustiýetlemede owa öz janyňyza kast etmän. Siziň janyňyz Türkmenistan üçin gerekli. Türkmenistan'ın gelecek için gerekli. Siz öyle canlı kast etmene direkt
özüňiz şörde bolan ýeriňizde birleşip var, birleşip şol rejimiň garşyna öz energiýaňyzy harjataňyz, onda bir tiz wagt içinde şu haramylygy ýeňer. Olmasa bärde Yoldaş Murat Kurbanov näme aýtyp geçdi. Şol pasport barada we şol ayal maşgalatam sonra etdir çağacagyň göremok. Çağacagyň aňarda galdy uzun näçe ýyllap göremok şowa. Onu düşün hova ene süýgüsi çağa ol dogry ene mektehem ýerden bar. Şoň üçin ýeniden ýüzülmek isleýän watandaşlama. Biz bärde Murat Kurbanowa garap şol Murat Kurbanov hem bilatır oňoror diýip hova ol oňoror dokumentler taýýarlap saýdyp akly saparyň kömegüden kömegüden hova bizim kömegimiz bilen edilir köp zatlar ýöne bizim öz watandaşlarymyzyň aktiv bolmasyny meselesi hova. Ene şol men 100% garanti bilen aýtmak isleýän öz watandaşlarymyza egerde birazjyk Türkiýede öz milyonlarca türkmen bar näme Türkiýede. Birazjyk öz kelläňi işitdi şo türkmen Türkiýede 2000 adam bolup toplanıp görüş aeroportda. Derle taparlar, samolyotdan taparlar. Alamaýdarlar. Gelin toparlansın beledi nämede. Belki ýurtlarda toplansın hava. 500 adam, 1000 adam bolup toplansın. Ana aeroportdan gaýtmaň, at ýolları açarlar hava. Şoň üçin ýeri watandaşlar 200 adamy ya 2000 adamy hemmesini baslarlar. Türkmenistana baranda olan baryny basyp bilmediler Türkmenistanda hava. Täzinde ol kanuny hak hukukyny soraýarlar hava. Şoň üçin ýeri watandaşlarym Türkmenistanly, Türkiýedäki ýaşanlar hava, daşarda ýaşanlar barna. Hemmägeden haýyş etýän. Şol özüňiz aktiv bolan, goşulsun, öz araňyzda liderler saýlan, öz araňyzda toparlansyn. Diňe bizim bilen toplaşmaly diýen zat ýok ýa bize goşulmaly diýen zat ýok. Ol bize de goşulyp bilerler. Ýöne öz araňyzda toparlanyp bilseňiz şu rejimi şerip ýeňmeli, başga alat ýok. Şu men aýtlan zatlaryň bary %100 işejek zatlar bolar. Pasport bolanokmy? Baraň şu pasolstva, gaýtmaň sözün. Baraň bir 200 adam, 500 adam bolup baraň. Hani etmän görsinler ederler hava. Şoň üçin biz özümiz şol rejimde kanuny işletmek üçin biziň özümiz gatyk güýçli herekete geçmeli. Siz herekete geçmeseňiz bizde näme bar? Biz siz hiç adam etbilmeýär. Şoň üçin biziň diňe bir ýyllaryň adam dälde bizlerde milyonlap adam bolmaly. Bize milyonlap adam goşulmaly hava. Milyonlap adam bize näme saýlalarda gatnaşmaly. Milyonlap hava. Şoň üçin biz az bir bolmasak, biz birleşmesek şu rejim karşısına, biz onu hiç etbilmeýär. Biz ederiz ýöne watandaşlar. Siz tarapda hereket bolmasa biz näder? Siz tarapdan bize kömek bolmasa, siz tarapdan bize garaş bolmasa, siz tarapdan goldaw bolmasa biz nämedir? Sağ olun. Sağ ol Timur. Inni şu Timur'un aydan datlary bana bir teklip men kellemde bir pikir oýardy. Doğrudanım egerde şu ýurdun içinde şundan başlap inni şu hakyky prezident demokratik esasda demokratik saýlawlarda açyk saýlawlarda prezident saýlanan Murat Kurbanowy gollamak hem on ýurda eltilmeni gazanmak boýunça toparlar döredilse, 3 adamdan 5 adamdan öz inanşyan adamlaryňyz bilen şu toparlar döredip şu uğurda işläp başlasaňyz ören gowy bolar. Hem de ýadyňyzda saklan Türkmenistanyň diňe bir prezidenti bar, olam demokratik saýlawlarda ýeňiş gazanan Murat Kurbanow. Serdar Berdimuhammedow ol rus diline aýdylýan zat samozvanets. Ýani öz-özüni prezident diýip ulan eden ýa-da KHK-y prezidentligi sowgat beren bir oğlan, şoň üçin ol özüne prezident diýsin, KHK-da prezident diýsin, ejesem dowonlarym ýöne hakyky prezident inni Ýewropada. Şoň üçin şo hakyky prezidentin ýurda tizrek barmagyny üçin etmek üçin türkmenler görüşe başlamaly, parahat görüşe. Many men şu taýda türkmeniň her bir maslahatyny, geňeşini, dabarasyny hökman mawtum bolan bolaýmaly.
klassik şahirlerinden bolaymaly. Nanni ýani Kasperovski Mawtumulin gowy sözlerini ýatlady. Men şol goşguny häzir tapdym hem Mawtumulin kitabynyň şonu okap bermekçi. Ol goşguň ady Gulwolgul. Bir döwlet iliň begi bolýançaň döwletliğiniň gapysyna Gulwolgul. Bedasıl bir gullugyny galynçaň asyl begin saýasyna Külwolgul. Yamany goý, ýagşylara gödýiller. Helhemet şem öz oğlunum gödellir. Gargyş gurduň zürriýadyny adaldar. Goyun kimin çar tarafa iyil bolgul. Süleyman sen mura bir gulok goýgul. Sözünü dinlegil, jogabyn aýgyl. Häkim bolsoň halky gün kibi soýgul. Akarda suw, ya öserde yel bolgul. Ne işdenler yatıp nefsin beslesen, akmaklıktır özün yağışı toslasan, her bazarda rovaç bolmak islesen, yağışıların kisesine pul bolgul. Mawtum uli bardır demin kesibi, irgiç yeter her bennäniň nesibi, kişi bolsan, goýgul guru tefsibi, yağışı yaman barçalara dil bolur. Ine şu taýda şo Ýanky Aýdynyň Süleyman sen mura bir gulok goýgul sözünü dinlegil jogabyň aýgyllylan zat Mawtumul şu taýda öz döwrüniň hanlaryny siz kime bolsaňyz, hanam bolsaňyz, padşah da bolsaňyz garybyň sözüni dinleň. Şoň hakyny iýmeň diýip şolara ýüzlenipdir. Indi bugün bizim yine de bir yedek şu fırsatdan peydalanyp Serdar Berdimuhammedow duýdurýas. Serdar, sen bir ýaşa bolan, häzir Hudaýa şükür eliň gana degmedik, gana batmadyk. Şonuň üçin häzir ol öz halkyna sütem etme, hem de häzir jywazyga gelenine fırsat bir ýurda dolanamyzda halky atmaga, tutmaga buyruk beräými? Şonu sen günäň geçiler, häzirlikçe sen eden günäň ullal, diňe şol mundan beter öz ýagdaýyny erwetleşdirmesen bollugy. Onu näme? Adamlar häzir başga çykyş etjek ýok bolsa, onu men jemleji söz aýtmak üçin ýene de Murat Gurbanow sözü geçirmekçi. Şoň bilen biz bugünkü gepleşigimizi jemläýelim. Murat, onu jemleji söz senden. Fatma apa çıkış ederken okmy? Men göremok, eger elini galdyrsa berjek söz kim bar ýene elini galdyrýan? Fatma eşdiýäňizmi? Fatma? Yok, mümkün eşdiýänlerlerde. Onu aýday. Bolýar. Hormatly watandaşlar, şuňky ýygyna gatnaşanlar, bizi seredip duranlar, hemen de ulu Taňry ýakasyny bizi görüp duranlar, bizi inanýanlar, bizi ses beren adamlara, saýlawda gatnaşan adamlara ulu Taňry ýakasynlar. Bizim öňümizde inni güýçli meseleler dur. Bizim öňümizde dine görüş, şu görüşe hemmäňiň goşulmagyna haýyş edýän. Sebäbi biz Türkmenistanyň içindäki demokratik güýçler jemle inni Türkmenistanyň daşyndaky, ýagny bütün dünýä demokratik güýçler bize goşup iki güýçi ulan Türkmenistana baryp Türkmenistana kanunlary, Türkmenistana konstitusiýany ýöretjek. Egerde jenaýat eden adamlar bolsa, häzir pikirlenmemiz gerek. Inni Türkmenistan üýtgäp başlar. Şu günden edýän jenaýatlaryňyza jogap bermeli bolsaňyz, Berdimuhammedowlar boýunça, olaryň dogry arnaşlary boýunça aýratyn bolun. Olar jenaýat etip Türkmenistan şu güne getirdiler. Olar barda aýratyn bolun. Beýleki ministrler ýa beýleki ýolbaşçylar olara men ýene bir duýdurýan, sizin prezidentiniz Serdar Berdimuhammedow prezident saýlawyna geçdi, prezident saýlandy. Wagtlaýynça biz baryp şöýre täzen saýlaw geçýinçe prezident saýlandy halkyň tarapyndan. Indi siz ýa halka boyun eğmeli, ya da siz Berdimuhammedow jenaýatçy, kezzap, syýasy maşennikler bilen şolaryň edýän işlerini edip Türkmenistany mundan beter çukura eltmeli.
Şoň üçin häzir kelleňizi aýlan, şoçuk işläp başlady size garşy. Siz bir tarapyny tutmaly, tirede bizim tarafa eýýäm gitdi. Ýadygynda bolsa biz döwlete toparlayan bolup başlanýanda Hramov ve Jadan öz prezident administrasiýasynyň öňüne adamlar çağırıp, MHM polis gulluklaryny çağırıp gülüp aýtdy. Ýene täze bir klonlar döretdi. Ine şol dören topar biz. Biz eýýäm halkymyzyň ynymyna ýerip, halkymyzy üýşüp başladyk. Inni halkymyza tanıtdyk, hakyky bar betbaçylaryň günäzi kimdirni. Inni halk bizim tarapymyza geçdi, terede bizim tarapymyza ýykyldy. Inni biz depkinne gider. Biz häzir status almaly, biz depkinne gidip Türkmenistana biz barýar. Siz isleýäňizmi, isleýämäňizmi? O Berdi Muhammedowlar isleýärmi, islemeýärmi? Inni olar kanun bolan soň biz diňe kanunlara daýanyp bararys. Nesip bolsa Türkmenistanyň geljegi çart wagtda çözüler. Onu hemme adamlaryň kömegi bilen, hemme adamlaryň kömegine biz garaşýar we sizin kömegiňiz bilen biz şu wagtda çözer. Hökman. Sag bolun. Sag bol Murat, onu jemläp aýtsak, wagt adalatyň peýdasyna işleýär. Wagt täze saýlanan prezidentiň adalatly hem açyk aýdyn saýlawlarda prezident saýlanan prezidentiň hem şoň komandasynyň peýdasyna işleýär. Ýurtda da adamlar inni Ýewropada, häzirlikçe Ýewropada geljekde ýurdun içine barmaly, hakyky prezidentiň bardygyny ýadyňyzdan çykarmaň, hem de şol prezidentiň tiýrak ýurda barmagy üçin her kim goý ministr bolsun, ýönekay adam bolsun, başga bir wezipeli ýa wezipesiz adam bolsun, şol işin tiýrak amala aşmak üçin, durmuşa geçmek üçin eliňizden gelenini edin. Alma biş agymy düşdip yatyljak wagt däl. Inni her kim başardygyndan bu adalatly hem Hudaý halar işe goşant goşmaly. Onu näme şu gowy arzuwlar bilen biz bugünkü gepleşigimizi geçirip oturýar. Ýene de bir gezek biz Murat Gurbanowy Türkmenistanyň ilkinji saýlanan demokratik prezidentini bu ullukan ýeňiş bilen gutlaýar. Bütün halkymyzyň adyndan hem de öz eginleşlemimiziň adyndan hem de siz bilen ýene de şu efirde dürli problemalar boýunça, dürli temalar boýunça duşup durjakdygymy, umuman prezident komandasynyň inni açyk işleşjekdigini halk bilen öňünden size aýdýar. Onu näme, mehriban watandaşlar, ýene de efirde duşýançak, hoş, sag bolun. Sag bolun. Hoş, sag bolun. Sag bolun. Hoş, sag bolun adamlar. Ağzı yerin, taňry berin.